Giç ýaşy Türkmenistanlylar, giç ýaşy Türkmenistan ildeşlerimiz. Men Hydyryw Kakymrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik Saýlawyny gurnany. Ýaňyja biziň Türkmenistan Demokratik Birleşiginiň ýygyna geçdi. Şo taýda biz hemmämiz Türkmenistandan gelen habarlar bilen paýlaşdyk. Tasdiklanan maglumat ýok. Ýöne biz şo Türkmenistan Demokratik Birleşiginiň hemmesiniň Türkmenistanyň içinde öz adamlary bar. Şo taýdan gelen maglumatlar bir Türkmenistanyň türkmen iýiline gowuşçylyga alyp barjak zady ýok. Ine biz aýtdyk 3 gün içeri Berdimuhammedow Gurbanguly çykmaly. Ýöne Berdimuhammedow çykmady. Özüňiz bilip otyrysyňyz. Maňa ýurda her hili zat, her hili gep aýdyp bolýar. Bu öldü diýip aýdyp bolýar, komada diýip aýdyp bolýar. Gizlenip otyr diýip aýdyp bolýar. Ýöne ýurt ýeközi galmaly däl. Şu keseli bolsa da, bir bahana bolsa da şo taýda şu kanun boýunça ýöremeli. Kanun boýunça diýende otpuska gitse öz ýerine orunbasaryny goýmaly. Kesellese öz ýerine orunbasary goýmaly. Ýöne biz şu zatlardan habarymyz ýok. Türkmenistanda gelen maglumatlar boýunça Türkmenistanyň içinde eýýam şu hökümetin kürsüsine 2 topor 3 topor döräpdir. Birinciden Reşit Meriýedow. Reşit Meriýedowyň arkasında daşa ýurtdan gelen Russiýa Federasiýasynyň gelen adamlar boldamak üçin. Bir tarapdan. İkinci tarapdan häzir ýakynda şo Türkmenistan Demokratik Birleşiginde oturup ýygnak geçirip oturanlar o taýdan şu ýygnakda informasiýany Çara Murat Amanow alypdyr diýip. Bir topor. Men çeşmem boýunça, men öz çeşmem boýunça Müşşikowyň goldarly diýip Türkmenistan elitesi çykardy. Esasy şo taýda söwüş başlanan şu 3 grup toporyň arasynda. Bärde Serdar Berdimuhammedow Yegerler bary gurrun gidena. Sebäbi halk şöyle bir olaryň tohumlaryny ýygyrendiler. Parçam etjek bolup otyrly. Şolar bilip otyrly. Şo üçin şu taýda şolar kim gelse şu Berdimuhammedowyň tohumlaryny möje goýun beren ýaly ederler halka. Halka şo Berdimuhammedowyň tohumlaryny hemmesini bererler. Parçam etmek üçin. Ýöne adamlar Türkmenistan. Şu taýda Reşit Meriýedow gelse Türkmenistan düzelmeýär. Reşit Meriýedow kim? Niýazowa goldak berip gören adam. Gurbanguly goldak berip gören adam. Bütün Türkmenistan demokratik diktatorstwany guran Türkmenistany türme öwreniň adamlaryň arhitektory bir şol. Müşşikow aýdýarlar arasy adam ýöne mın kakasy korrupsioner. Türkmen gallady ösen. İşler. Buların eden büyüdüğünçülük var. Oho, näçe tom ugal cinayet iş tom bolýar. Çara Murat Amanow indi Müşşikow dowam edeli. Müşşikow geläse şu öňki mın öyle tejribesem ýok. Da öz spesialist, hünärmen şu bank ugyny, finans ugyny ýöne ýurdu dolandyrmakda oň nemesi ýok, tejribesi ýok. Tejribesi ýok diýende şu gören zat diktatorski rejimi görüp, şu diktatorçylyk, автократический rejim, авторитарный rejim şo urdan gider. Авторитарный rejim diýende Türkmenistan şu türmeden häzirki bolup oturan türmeden çykyp bilmeýäňiz hiç. Gowçylyk alyp barmaýar. Çara Murat Amanow MHM'den işleyen adam häzir Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiň sekretary. On elinde hemmesi o näme görüpdir? Hojalykçy däl. Ýurdu dolandyryp bilmeýär. Indi Türkmenistanlylar haçana çeldi. Siz 30 ýyllap 30 ýyl diýsegem bolýar. 30 ýyllap kanunsuzlyk,
edeni ettiği yurtda yaşadınız. Soňky 5 ýylyň içinde hemme hak hukuklarınızı elinden aldılar sizin. Soňky ýyllaryň netijeleri häzir açlyk Türkmenistan. Haçan içeri şu zatlary çıdarsınız. Şu taýda demokratiýaň uğruna giden adamlar olmasa opozisiýa diýen de ine biz tarapymyz bar. DWT var, Koordinasiýon Sowet var, opozisiýonly jurnalistler var. Türkmen Ýaşlyk Hereketi var. Nemeler Türkmen Halk Hereketi var. Başlarsın kim ýatdan çıkaran bolsa. Bir topar opozisiýa diýen pozisiýa sözünden gidi opozisiýa diýen. Şu karşılık, şu dövlete karşılık, häzirki bolup oturan dövlete karşılık toparlama. Şu opozisiýa adamları, şu azat saýlawda bolmasa Türkmenistan gömüler, Türkmenistan ýeter. Sebäbi muňa bir nemesi var. Men size aýtjazam. Häzir Ýewropada ikinji ýene bir krizis gitdi. O krizis diýen wara. Ondan öňkü krizisten, koronawirusyň bolan krizisten häzir ondan beter. Sebäbi näçe adam ölüp otyr. Krizis diýende senaatçylyk işlemýär. Nä zawodlar, fabrikalar işlemýär. Bärde girdeji ýok. Alışveriş yok, sövda yok yurtta. Şu yurdun öňkü baýlyklary, her kim öz baýlyklaryny ýaşap oturuyor. Kim şu taýda Türkmenistana kömek eder? Türkmenistana da bar ýa krizis. Hiç kim kömek etmeýär. Orsuň ýagdaýyny özüňiz bilip oturýarsyňyz. Orsuň ýagdaýy agyrrak. Orsuň ekonomikasy gowy däl. Bir bärde zapadny ýurtlar onu sanksiýa edip oturyr. Uğur gali Ýewropa bilen Amerika, o baý ýurtlar. Hem Kitay gali. Kitay. Şu taýda wara Türkmenistana demokratik güýçler gerek, demokratiski pikir bilen ýören adamlar gerek. Näme üçin? Amerika bilen Ýewropa pul beri, sen demokratik ýolundan gitsen. Olara näme gerek? Hemme zatda açyk bolmaly, ara gatnaşyk. Çüşe ýaly. Transparency diýerler bularda. Sen aýratyn kaziýet bolmaly, aýratyn mejlis bolmaly, aýratyn исполнительный власть bolmaly. Ya premier ministr, ya prezident. Şonu kim edip bilýär? Ur demokratik ýolundan giden adamlar. Şoň üçin Türkmenistanlar. Häzir men size aýtjak bolýan. Häzirden taýynlyk görüp oturup azatlykda, adalatlikda, dogruçulukda ýaşajak bolsaňyz, häzirden taýynlyk görün. Owa ýyllerinden brigad hemmeňiz birleşin, taýyn bolun. Brigad bilen arçylygyň öňünde ýygnaşyp gerek bolsa ýygnaşyp hemmeňiz bir-biriňizi aratnaşyňyz bol. Bir kolhozdan bir neme daýhan birleşik, arky daýhan birleşik bilen araňyz bolsun. Etrap ýerine. Birden ças X diýerler, ças X bolsa hemmeňiz göterilip kim vilayatlary gidi, kim etraplary gidi, kim nemesi Aşgabat, kim käbir wekiller Aşgabatda ugramaly. Aşgabatda ugramaly diýende neme ýola gidende. Tapagy ýok postun garawymyň içinden geçip şu merkeze barmaly. Şoň üçin sizden hemmeňizden haýyşymyz bar. Eger häzir ýurdu elimizden aldyrmajak bolsak, siz bizden şu instruksiýany garaşyp oturuň. Biz özümüz aýdarys size. Haçan çykmaly? Köçe, haçan çykmaly? Gitmeli ýola Aşgabatda. Haçan vilayat, etrap, arçylyklary öz elimize almaly aýdarys. Ýöne häzirden hereket başlamaly. Şu öz brigadlaryňyz bilen, agry brigadlaryny adamlar bilen aratnaşyk bolun. Bir daýhan birleşik, başga daýhan birleşik bilen araňyz bolsun. Şäherde bir rayon öz komitetlaryňyz bolmaly, raýonly komitetlaryňyz.
şo taýda öz halkyň çykan adamlar bolmaly, ýygnamalysys. Öňe dogumly, öňe çykjak adamlary şo tapy saýlamaly. Oňa her zat nemesi bar. Me vilayatlary bilen, oňa hemme uslowiýasy bar, tejribe bar. Şertler bar, başlans tejribede şertlerim bar. Kvart komla bar, dam komla bar. Hemmemiz sadaka edende, zat edende aýlanyp çykyp, pekal zatlar, palamyň öýünde sadaka, palamyň öýünde sadaka. Hemmemiz bir-biriňizi tanýaňyz. Şoň üçin häzirden hemmemiz gerek bolsa ertirden başlap ýygnaşyp, men näme videomdan eşden soň aragatlaşyňyzy başlaňda taýynlyk gör. Eger biz taýynlyk görmesek, eger halkyň güýji bilen çykmasak, bu ýurdu ýitireriz. Ýurdu ýitiren bärde biz açlygy döwüreriz. Açlykdan ölüp gideriz. Sebäbi ýene bir zat unutmaň diýne, şu taýda Ýewropada, Amerikada krizis başlady. Gur demokratiýa güýji, demokratiýa ýolundan giden adamlar Türkmenistany alyp çykyp bilýärler. Başga hiç kim etmez bu zatlar. Sag bolun, erteki duşumuza çeli. Erti men itogowy nedeli bolar, orus dilinde saat 3'te London saat bilen çykyş ederim. Sag bolun, Türkmenistan öňe, Türkmen halkymyz öňe.